Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Kepdäniň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepde Azatlygyň esas temalary şol sanly websaýtymyzda iň köp okulanlar daşary ýurtlara çykýanlar köpelýär. Häkimetler olar saklajak, ýerine dolajak bolýar. Türkmenistanyň dollaryň gara bazardaky bahasy ýene-de ýokarlandy. İşleyecek bolsaň daşary ýurda gitmejekdiňi dilhaty bermeli atly makallar boldy. Marynyň dukanlaryna çörek bir ele 2 uhankadan köp satylmaýar. Berdimuhammedow nowatdaky ösüş sanlaryny başatyp bir wada 3 orun wasaryny täzele datly makallarymyz hem köp okulanlaryň beýaşligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimizin başynda Türkmenistanyň alçylar jemgyýetleri hususlaşdyrylýar. Türkmenistanyň dollaryň gara bazardaky bahasy ýene-de ýokarlandy atly gepleşikler çekýär. Putin Türkmen-Rus strategik hyzmatdaşlyk şertnamasy boýunça kanun taslamasyny Duma hödürledi. Onu adam hukuklary agdalýar. Berdimuhammedow nowatdaky ösüş sanlaryna başatyp bir wada 3 orun wasaryny täzele datly gepleşiklerimiz hem köp dinlenenleriň beýaşligine girdi. Şeýle-de bu hepde Gazagystanyň hajatkany meselesi. Berdimuhammedow sport maşklaryny ýerine ýetirdi atly video reportajlarymyz köp görüldi. Bu hepde iň köp gurrun edilen gepleşiklerimiziň başyny Türkmenistan we Demirgal Koreýa öýdara gatnaşyklary aktivleşdirmek zerur diýerler atly gepleşik çekýär. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň gepleşiklerini dinläp, makalaryny okap, öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýar. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleýijiler, Kepdäniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň owa ýerlerine un, şeker gatçylygynyň we gymmatçylygynyň adamlar barhakan alada goýýany barada maglumatlar gelip bolýar. Türkmenistanyň habarçymyz Sultan Asylow bu mesele bilen gyzyklanyp, adanyň we ýaşaýan ýeriniň aýdylmalygyny soran owa ýaşaýjysy bilen söhbetdeş boldy. Owalarda gytysat nämes azy önümlerini. Owa ýerini iň kynçylyk çekilýänler soň täzeyle geçip täzeýiň öňýanyny un ýagdaýy, gaçyk kyn ýagdaýa düşdi. Näse wadyny öň 2 ýyl näse alýardylar, 400-500 çykdy. Bir halta un aljak bolan, onu gizläp satýarlar. Kimiň tanysy bolsa, öňkü bahasyndan alyp berenlerim bar. Kim garip bolsa, meni näse wad 1 milyon gadarnym, 1 milyonymy ýar-tarta beren oklar. Bir 10 kilo tapars gaýrat etersen bolupdan unun üstüne goýup öýderi awtomatik çeşik goýýar. Hökümet tarapyndan goýulan onu barlayanam ýok. Nireden alınıyor? Şöyle boş kurun da. Şol ýa-da gymmat wagtdan tatylan urlar Türkmenistan öndüren urmaya da şary ýurtdan gelýän. Şu wagt ýaňrak biri bir halta un alınmaý. Ola öňkalýany unumy da diýär. Sortam yaramaz eken daşary ýurtymyň ka diýen öz unumy da meňlenok. 5 saat warar ganaglya. Sağazym mas ýedirebilemek, ýedirebilemek. Un meselelerinden 5 kilden 10 kilden normalap ölçep berýär maşgalalara diýilýär. Alanmada ökünüp berenlerim bar olan. Diýen unun bilemlok. Hameretsen ýöne savrator, sudan tor bile sonra hameret bilemlok. Dip kösel berenler kende hepsi adamlar kösene ýerimiz tarapyndan. Ýani beýleki gök ýogalda bolan, olamyr nireden nire 5 kilo 10 kilo alýanlar bar pully adamlar. Sen oda ýurunup durduğun ýanlar bir altyňa bir ikşan almaly, ýa ikşany guruş alyp bolanok. Ýan kaýdylýanlar sağlara vitamin ýedirmeli, onu ýedirmeli, bunu ýedirmeli. Ol hemme adamda düşünüp onu ýene tawuran bilýär, ýöne soňa pul berek. Pul ýagda ýakyn. Ýerdezi ýok, üt diýen lat ýok. Ýokaryk galýa asakly şonu. Indi şu başga näme ýeten o halka şol ýetmeýän gytgaryt barmy, tapylmaýan şekermi ýa başga bir zatlaryny? Şeker ýok owada. Onun adamdan arasında doğul başladı oğulun içinde. Şeker ýok isloşy. Ýöň näse durýar oýnany sowazna da soňky gymmatlan wagtynda da tap bolanok. Kim başga etraflara bar ýa başga oğullara gitýärden sotada şeker da on mesmana da çykyp duray kilasy diýipler. 5-6 kilo alzak bolar 2 kilodan ýokary beremzok diýipler. 2 kilodan ken alylmaýan adamlar bar. Ol mesmana täze puldan ýa köýne puldan? Täze puldan ýa bir ýaşly gurrumety. Täze puldan ol 75 min bolýar, 10 mes diýen bolýar. Ay, söz aldan alýasy almadan men kelleme artma diýip duran satyjylar bar. Başga näme ýeten ok tapylmaýan ýemit näme o bolar?
O yerine yeterli ol yerimiz bar diyen yani onun kanur kösönenem yok. Her kimle özü gücü yeteni bolu özünde ekip kemale getiriyor yönü. Barda bahası kımmat. So bahası öyle oňuş bolar ýaly. Şöyle kynçylyk çeke o yerler. Hormatly dinleyijiler, adynyň aýdylmalygyny soran owaly bilen söhbetdeşdiňimizi dinlediniz. Hem siziň ýaşaýan ýerleriňizde owalaryňyzda un, şeker ýagdaýy nähili bize ýazyň, telefon edin. Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Ýazgy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy siýasatçylar we çeper dörejilik. Türkmen Medeniýeti Berdimuhammedowyň dörejiliginiň ödenini poeziýa eserleriniň tutýanlygyny habar berdi ilkinji gedek. Giň manymy almagyny baý bolan çeper sözleriň sağlaşygyny döredýän şygyriyet milli liderimiziň dörejilik dünýäsiniň esasyny düzýär diýip Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy ýazýar. Şoň bilen birlikde Türkmen prezidentiniň bede wagtly goşgusynyň gol ýazma şekilleri hem internetde peýda boldy. Hudaýberdi elbetde Berdimuhammedowyň kitap ýazýanlygy täzelik däl. Ýöne onuň dörejiliginiň esasy ödenini poeziýanyň tutýanlygy elbetde birinji gezek eşdilýär. Siz ýazyjy hökmünde Berdimuhammedowyň dörejiligi, man siýasatçylaryň dörejiligi barada pikirleriňizi paýlaşsaňyz, olar näme derejede dörejilik bolýar? Diktator hem dörejilik meselesi diýilýäni gaty geň ýagdaý ýokşar. Özüm diktatorlar eser döredipdirler, saat ýazypdyrlar. Ha Stalin alyp görse Stalinim goşgy ýazypdyr ýa-da Saddam Hüseyin goşgy ýazypdyr. Muammar Kaddafi ýaşyl kitaby ýazdy, inni Niyazow ruhnamany ýazdy, inni Berdimuhammedow bir 30dan gowrak kitap ýazdy. Onu bir öň prozaçy diýip tanýardyk. Inni şu habardan soň ol şahirlige da dalaş edýän bolmaly. Şu geň ýagdaý ýöne şol diktatorlaryň hiç biriniň eseri hakyky sunwat derejesine geçmeýär. Häzir dünýäde meselem Hitler'iň çeken suratlaryny gymmat bahadan satýarlar. Ýöne onu Hitler'iň çeken üçin satýarlar. Onuň çeperçilik gymmatlygy üçin däl. Sebebi Hitler'iň özü ilk surat çekip başlaryna onuň eserlerini sergä de goýmandyrlar. Sergä goýulýan eserler onunkudan has güýçli ekeni. Hudaýberdini bagyşla sözüňi bölen käbir pikirlere görä Sapar Murat Niýazow ruhnamany ýazmaga taýýar adam däl ýa-da şo Sapar Murat Niýazowyň adyndan çap edilen goşgulary Sapar Murat Niýazow ýazyp biljek adam däl. Sebebi Sapar Murat Niýazow şol goşgulary okanyny olarda ulanýan sözler hem dogry okap bilmeýär diýip türkmen edebiýatçylar aýdýarlar. Şeýle-de Berdimuhammedowyň hem häzirki gysga wagtda döredýän kitaplar, çap edýän kitaplar bilen baglykda onuň şol eserler özüniň ýazýanlygyna şübhe bildirýänler köpelýär. İkinci tarapdan şol eserler telewizionyada umuman metduwatda wagt edilýänligine garamazdan juda az meçberde. Onun kimin tiraj bilen çykarylýar, meýle tin satyga çykarylsa olar geçecek kitaplar däl diýen pikirler aýdylýar. Şu ýagdaý bilen baglykda nähil pikir edýäňiz? Dogrudan Berdimuhammedow şeýle kitaplar ýazmaga wagt tapýarmyka? Bu ýerde bir zat bellemek gerek. Türkiýede Magtumuly Pragynyň ýadygärligi açyly ýadyňyzda bolsa. Şol ýadygärligiň açylyş dawarasyna Berdimuhammedow bardy. Şonu da ol Magtumulynyň adyna berilýän iň meşhur goşgy, türkmeniň goşgusyny okap bilmedi, kadaly okumagy başarmady. Egerde Magtumulyny bilmeýän bolsa, ol goşgyny okumagy bilmeýän bolsa, ol nähili şahir bolup bilýär diýen sual dörýär-de. Onsoň egerde ol şahir bolsa, ýa-da ýazyjy bolsa, her bir sözüniň arasynda nähilidir nakıl ýa-da bir çeper meňzetme bolmaly, ýa-da biriniň aýdan pikiri bolmaly. Fulany şeýle diýipdir diýip pikir getirmedi. Ýöne Berdimuhammedowyň çykyşlaryny hiç zat ýok. Hatda onuň sesini dolulugyna efirde berip bolanok. Onuň gysgal diýerler, onuň jurnalistleriň özü söz ýazýarlar. Şol sözü hamana Berdimuhammedow prezident aýtdy diýip köpçülige ýetirýärler. Şu häsiýetleriň özü onuň umuman sunwatdan taşdygyny görkezýär. Bu ýerde bir arlanır ýazat ýok diýip pikir edýär. Hudaýberdi, siz ýaňy gepiňiziň başynda diktator sözüni köp agdadyňyz. Emma Türkmenistanyň merkez saýlaw guramasy geçen ýyl prezident saýlawlary bolanyny Berdimuhammedowyň ikinji möhleti 97%den gowrak ses alanlygyny habar berdi. Şoň bilen birlikde de Türkmenistanyň başga bir öňe çykýan siýasatçynyň ýokdugy Berdimuhammedowyň meşhurlygynyň saklanyp galýanyny gaýdylýar.
Siz bir diktator diýen sözüňizi nähil delillendirip biljek? Bu Türkmenistan demokratik döwlet otayda köp partiýalyk bar, partiýalar köp partiýalyk sistemasyny parlament saýlawlary geçirildi şoňlan birlikde. Ol diktator diýip iň bir ýöne koýdatdan başlap, meselem bir köçede barýan ýaş juwanyň, ýaş gyýyň ýa-da ýaş ýigidin ulokluk dakmagy gadagan edýän bolsa, maşinlaryň reňkine gadagançylyk giýirdiýän bolsa, aýallaryň saçlaryny boýamagyna gadagançylyk giýirdiýän bolsa, çilim çekmek gadagan bolsa, nasatmak gadagan bolsa, şonun ýokarlygyna gidýär. Ähli ýöne gadagançylyk bolup gidip otýar. Eýsem şonu diktator bolman kim döredip bilýär? Onu diňe aşy ýogul. Ähli hukuklary diňe özüni jemleýän diktator döredip bilýär. Başka bir yeri döredip bilen ok. Saýlaw hukuklary da şeýle. Ine goloýda Orsiýetde prezident saýlawlary geçdi. Şunu Orsiýetiň häzirki agyr ýagdaýyna Putin geçen gezekdäki saýlawdan has köp ses aldy. Putiniň meşhurlugy ören ýokary diýdiler. Ýa-da hut şunyň özünde Siriýada barýan uruşlar, dawalar indi hiç ýyzy üzülmän gidip otýar. Şonuň bilen birlikde Siriýanyň prezidenti Başar Asadyň halk tarapyndan saýlananlygy, halk tarapyndan onun prezidentliginin ikrar edilýänligi aýdylýar. Ol aýdylýan zat bir başga, edilýän hereket düýbünden başga. Ýa-da o hoşulugyny alyp göreliň, senagat alyp göreliň, bilim pudugyny alyp göreliň. Her bir ugry prezident diňe öz gysymynda saklaýar. Diňe diktator şeýledip biler. Hiç kime erkinlik bermän, diňe öz garaýşy bilen ýurdu dolandyrýar. Eýsem şeýle ýolbaşa diktator diýmän kim diýip bolar? Hudaý berdi, ýene bir soraw. Türkmenistanyň soňky 25 ýylda ýazgylaryň, kitaplarynyň çap edilmeginiň, şahyrlaryň kitaplarynyň çap edilmeginiň ören çäklendirilýänligi aýdylýar. Şoňlan birlikde prezident gözipesinde baran adamlaryň kitaplary ýygyderli çap edilýär. Şol kitaplar türkmen edebiýatyny häzirki dören boşlugy belli bir derejede doldurup bilermi? Bilen doldurup bilmez. Sebäbi ýene de ruhnama dolansak, ruhnamany hatda mukaddes kitap diýip gylan etdiler. Ony Kur'an-ı Kerim bilen din hatarda goýdular. Hatda hadisi şerifden öňe geçirdiler. Emma şuň pugun ruhnama ýok ahyrin. Oku programmalaryndan bar ýerden aýryldy. Edil şolar ýaly bu döredilýän wagtlara da şeýlerak ikwal garaşýandyr diýip şak edýän. Hormatly dinleyijiler, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaý berdi haly bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini ýaz Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasyny dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Türkmenistany edebiýat, sungat, medeniýet wekilleriniň ýatlanyşy we olar hakynda berilýän gepleşikler. Amanmurat soňky döwürde türkmen telewizionyasy, türkmen edebiýatynyň, türkmen medeniýetiniň, türkmen sungatynyň wekilleri hakynda gepleşikler tapgyryny berýär. Ma'lum bolşýaly, garaşsyzlygyň başky ýyllaryna Saparmurat Niýazowyň şahyr diýilip yglan edilen ýyllaryna umumyň dörejelik wekiller hakyndaky gurrunlar azalyp olarken ýatlanylman başlapdy. Emma soňky döwürde näme-de bolsa türkmen sowet medeniýetiniň wekilleriniň galryn mirasy hakynda belli bir derejede gurrun edilýär. Ne goloýda Saýlaw Muradow hakynda, tanqyçy Saýlaw Muradow hakynda ulugogrumly gepleşik berildi. Şoňlan birlikde de bir gezek hem tanqyçy sözi agdalmady. Türkmen diliniň leksikonundan umumyň tanqyç sözi ýitirme edildi diýip ýazgylaryň käbir Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýdýar. Siz bu gepleşikleri nähil garaýarsyňyz? Şu arada umumyň pikirlerini paýlaşyp biljekmi? Başkırıyorsun, ruhsarım diyen aklın tayyarlanan şeyle gitmişler. Şu gitmişte birliğe bir yasasın olsun hormat koyulayacak. Damak kırtyanların sesi telegramına getirdi. Sun veriye yönümlerin olun sesine sesim koşasın veren o sever verilen gitmişler. Dine hazırki siyasatı apalaya özüm belirlenirse gitmişler. 3 saat devam ediyorsun. Bulmanına bir yarım saati hazırki yürüdülen siyasatı muhabbet etmek onu reklam etmeye edilen zatlar. Eren isteyen yanına arvadın bir Saýlaw Murat sakınmak gitmişik bir şol uğuksırağım diyen takdirde tayyarlanayan insan kıyıplaşıp benim son muhabbetine şahidiyen sözüne delil getireyim şonu bu olacak zatları gurrun Başüstün Amanmurat, anygyrak gurrun etseňiz has gowy boljak sebäbi siziň aýdyşyňyz ýa şu türkmen ýazgylarynyň hem käbir Azatlyk radiosu bilen
bilen söhbetdeşlikde şo gepleşiklerde her bir çıkış eden adamyň öz aýtjak sözünden soň prezidenti minnetdarlyk bildirýändigini, prezidenti saglyk dileýändigini, oňa üstünlük dileýändigini, onuň şeýle şertler döredenligini her adamyň her bir çıkış edeniň magtýanyny, netijede şo 3 sagat gepleşigiň dowamyny esasy gurrunun prezidentin saglygy hakynda umumany üstünlükleri hakynda bolup çykýanyny, emma hakyky dörejilik wekiliniň ýatdan çykarylýanlygyny öňe sürýär käbir ýazdylar. Bu dogrumy? Kasım doğru fikir, benim aytacak olan fikirleri sen onu ayttın, ben onu aytala oturmayın, hayır Murat bakımdaki getmeşin edil hakkında kurulumu değil. Getmeşin tübe harita tayyarlarından getmeşin. Alparzi'nin hem de getmeşin altarının hayır Murat'ın önüne merhumun şahsi arşivinin fonunu ediyen kurulunu izini çekeyin. Onun için kolyanmadı, kanın mırtaplarını elmanıp yine Saylı Murat Saylatlar romanını başta hanlar çatmışanlı diyen ağız bilemeyen sonra Saylatlar diyen ağzı öktür diye ağlı düşünceli televörlü şolfanlı benim bunu yanayım ağzı yılgırayan severli Saylatlar romanının birinci kitabı. Hanlar çatmışanlı şol romanın ikinci kitabının adı. Olar hep son ağaç bilerim ayrı kitaplar vermişimde çap edildi. Deydik televizyonun ağanın kesiptirip oturanının getmesinin ağaçların ve altarcısı kitaphaneye varıp Saylı Murat'ın bibliografik dokuzcilerle bırakılması hemen getmesi hemen verdi hemen altarcı hem de ağaçların ağabrayla başlardı. Yine de bir misal, getmesine atmasın, şunun çiçeğde ne olupsunu ereceksin. Saylı'da matımlılığının 112 yaşanmanı çoğu edildi. Yine de tertmeden aydana döneyen Sever Saylı Murat'ın matımlılığının 112 yaşattır deyip yalan yeri yok. Ne olupsunu ereceksin bulaştır yani. 13'lük plan. Saylı Murat'ın aferlerin cümlesinden attığı ılım monografyasında matımlılığının neveretinden olan Ağamla Urvan Ağu'nun 1913. yılında artık koyacak 10. sınıfta sadaka hudayı olur. Bizim matımlı atamız bundan 100 yıl olur 10. sınıfta zaylanıptır bir sözün delil var edilip 1733'te de olan şahirin filmini yaşanlarını tuğ bekletçi oluyor. Bu Saylı Murat'ın monografyasında. Onun olasılığı çoğaltları okumanlarda onu şükranlarını yardımlar alıptır. Yine sonların 100 yıllık çürüvot yönüşüydü. Yine dördürler hakikatin haksın hükmana gitmedi. Anurvan Ağu'nun Kudayolu sadaka sakınlığı saksı ilkinci olup ilmi dolan sözüyle bir Saylı Murat der. Onu Saylı Murat'ın da bizim de hem yanırım kormatlı oğlumuz Profesör Nihat Kösey. Ne olukunu vereceğim Saylı Murat'ın işlerini okumalarını umuman borçlayacaklar. Böyle bilmeyen adam hatta sen takdirin gurur etmek ve ayıklar böyle. Yetkisi böyle şeylerler de daha ne olukunu vereceğiz yani bilmeyen adamlar hakkında sen takdirin gurur ettiler. Ya da Saylı Murat hakkında oğulun belli, oğulun bilmeyen adamları yağacak kayıtaladılar. Bu adamlar gerekli. Saylı Murat yukarı okuzaylarının oku programmasında bir filoloji fakültetlerinde yürüte öğrenilen adamlar olan aydiyenlerin en çok yukarı okuzayının oku kitaplarını oku programmasına girilen adamlar. Yine ondan ona aytalar azıcık kalanı okuyunu bilmeyen adamlar hakkında kötüye kurum etmeliyiz. Ama Murat, siz bilinmeyen zat diýeňizde nämäni gözeňizde tutýaňyz? Soňlan birlikde bu ýagdaýda Saylı Murat hakynda gepleşikde göze görünmeýän mundan öňki gepleşiklerde de şeýle ýagdaý barmydy? Onun bilen soğanın ikinci bölümüne cevap veriyorum. Bu olarak gepleşiklerde de sanılan hemmesinde kayıtlanan ýagdaý. Yönüne men her ankurunu edeyim Saylı Murat hakkında. Ondan olur aytmalı lazım. Men bilen dostana katmıştı olan Şehitniyel Atay Atadurbiyev Saylı Murat oğullar yazdılar. Oğullarının okuyacağı yetirip bilmedik.
yani çat edilmek yeterlerinin bir nüfuslu bana soğuk geldiler. Ama Murat sen bilen yaşadım. Yaşımdan geleni görürsün. Sonra bizim de şu eserlerimizi hoşlar oluydular. Benim karışayan yönü halifelerimin de umuyla karışan yaşımlarımız enteye gelen o. Bir get başın Mahmut Kurlu'na geçeyim. Benim şahsi arşivimde Saylı Murat'ın bu üstünde tolunu arayalar adlı 17 sayfalık makalesi var. Makalanın yazılmanı Saylı Murat'ın 1984 yılında Batımıladın devletlerine hüdürlenme oldu. Doğrusu da adaleti tamkiliyelikler için Saylı Murat'ı yek giremeyenler, Saylı'yı yek koruyanlar, Saylı'yı sol bayrağı almalı için kartlar aldılar. Bu ağabey ihtiyaçlı kötken gelip vurufu bulundurmayın. Sakasını duran kurban heyetsin hem de hemşerileri yaşadırma için ait de khas işenlerini korkuzdular. Makala Saylı Murat'ın bayrağı hazırların iki ilmi monografiyasının biri Velili monografiyasına girilen Velili'nin devrat makalasına müzavat atılıp İslam Komünist Partisi'nin Merkez Komitesi'ne yollanan cevap tutmaya yazılan böyle kitap bayrağı hazırlanan Saylı Murat'ın ahırların cinmişinden attı, olumlana etti. Saylı Murat ve makalesinin bir nüfusunu Türkmenistan Kompartiyası'nın Merkez Komitesi'ne yolladı. Onu metbotu saf ettirmeye ve konuk razıylık vermeklerini haiş etti. Onun haişinin yürürlüyorsun. Şu atlar Saylı Murat'ın cümlesin teyzelemediğinden bir kay olmayan vakit geçenlerde eğer makul bilsen bunun şehrine Saylı Murat'ın ağlanan makalesinin en son kurallarını ben cümleyin severdi. Yakırın favalin bilenen bağlı. Baş üstüne Murat. Makaleden çıkartı. Benim bu fiile cevap vermek niyetim yoktu. Sebebi onun vermek bilen yazılanlarını düşünüyordum. Yönümün ağır verdi öğrettim. Birden kellerine bir bulmağın iş oldu. İyimdakiler dünyam için öyle iş var da aydılan bellikleri büyüklendir. Onu cevabı vermandır. Buna nehir düşünmek bir fikret görmesinler diyen fikirkellerine belli de kıyıklıca şiavını yazmamı makulündüm. Çünkü Allah verdi hayırdır. Cüzi kart bile etti. Kalbi kara ilanlı, gözü açık kalbi kör, damarı hatalanlı. Adamlara hiç sasın, ellerinin başını yenlerin görüştü. Götürlerin koşunu diyen fetirlerin ömürlük öğrarım var. Zaten sonu İnhan Saylı Murat makalesi Zubay'dan olmam mümkün. 17 sayfalık kulu makalesi. Doğru Murat, inni gurrunu cemletek. Şu dörözülük vekilleri hakkında edilyen gurrunda eger solarda doğrudan olsa dörözü adamın akvali, umuman işi, mirasi silanyan olsa hakikat aytmağa mümkünçülük var mı Türkmenistan'a her doğrudan olsa arşivler kaldırmağa şu dörözü adamın çeken ceverleri, gören görüleri ya da görüşünün manası umuman onu peskel veren zatlar hakkında aytmağa sonku 25 yılda mümkünçülük dörödü mü ya da şeyle mümkünçülük bolaraydı pikir ediyanız mı? Bir yağday tötänin mi ya da doğrudan häzirki döwrülen bağlılıkta kanuna laýyk ýagdaý my? Yeminin kanunu laýyk diyesim gelen o. Sebebi gelerde 3 saatlar bir adım hakkında gurrun etmeye ekranla ruhsat edilen bu dine hakikate etmağıdır. Ruhsat edilendir. O hakkında hiç şüphelen yok. Onu çok etmesin tayyarlayanlar biraz bilmeyen zatlarını gurrun ediyorlar. Mesela Karafeyt hakkında gurrun etmelerin sonu Karafeyt'ini tanımayan, bilmeyen adamlar katmıştırılıyor. Kerim Urvan nefes hakkılı, Berdinalar, Hudaynalar hakkılı, Bekbeyte hakkılı. Son adamlar esiri eğlavatiler olurundur. Bilen okul, ikinizden bilen hakikatini aytmağa da çekinmeyenler ve özlerine hormat yok adamlar. Edebiyata, edeb mirasa hormat yok adamlar. Getleşiyor, günle getleşiyor yani. Son koysun dünyası siyas makalat, siyas reklam olsun. Karan dünyasına hakikati değil olan vakadan aydık var orada. Ondan kızım, bir tane adamın çıkışından yok, arşivleri görmeli.
Onların bir topar hakkında tayyarlanan dokumental kino filmler var. Bir toparının başka yerlerde dokumental kinolarda saklanıp kalan çıkışları var. Bunlar Ankara'da bakıyorlar. Yani ondan bir devlet siyasetini sakatını promosyonen angu cümle dolu yani. Ruha da diyesine bir adam hakkında 3 saat etmeslerden dünyanın neresinde var deyip onun önlerine aklamağa. Cüda o delil var. Saptayalar mesajların adamdan günahsızlar. Hatta ruha etmen rahatlarım. Toto çanalar diye. Yoksun. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu söhbetdeşlikde bolgan meseleler barda sizden ähli pikir garaýşlar bar. Bir de ýazyň, telefon ediň. Şonuň bilen hepdeniň zemini geçirip oturýarsyň. Onu Pragadaky studiýadan men ýoksa Nurwan alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.